بسم الله الرحمن الرحيم. الله تعالى أيديا قل انظروا ماذا في السماوات والأرض. Ya Resulallah, sen öz ummatına eşittir bir gözdesilli göğünde yerde bir näme? Ýöne dünýäň alawarda berewarnyň ýyzyna düşüp bermesilli, bir ýeri gözdesilli, bir asmany gözdesilli näme alamatlar bar? Näme gudrat gurrunlar bar kıyamatda behminjira zatlar bilmeýärdik diýmer ýalak. Bayat ahun aýtmaklyk, bayat peýgamber aýtmaklyk, bayat jan ýakakamda göz ýaş döküp seni gursaňa iman, amele salih Hudaý Taala garşyn ihlas goýmak gerek del. Defäňdäki asmanda sana ders berip du diýe ewliýalar. Hazreti Sofallah ýaryşan aýdýar. Bu refet birle göňü gör hemişe yüzüdir yer sary ey ýaxşy pişe. Eger çendiki ornuň bolsa aflak, goýaştek opturup ruhsary ýa-hak. Şu azamatly göňü görýänmi diýipdir Hazreti Sofallah ýaryşan. Şu azamatly göň bolmaklygy bilen saňa garşy makyp durandyr. Hemmesiniň ýüzi saňa garşyndyr. Sen her muga jaýga ijtimaýyň ulhan bolany bilen, alman kan bolany bilen, takwalyň kan bolany bilen, mensebin kan bolanyň bilen, malyň kan bolany bilen, asman şu azamaty bilen ýere garşy makyp dur, sen ýere bakmaly bolarsyň diýip. Deslapky dersi şu. Pes ey musulman dogan, deslapky zadyky inne fi halqis semawati wal ard. Deslapky zat yer bilen göňde alamatlar ýatandyr. Ýöne alamatlar, ayatlar, gudratlar ýygnamany adam gerek diýipdir. Deslapky alamaty ýere bakyp dudamy. İnsan hemişe defesindäki nemetler ýada salakamda we men näzire bolar kıyamatda mesuliyetim bardyr diýip hemişe pesbal bolup gelmeli bolar. İkilenci dersini Hazreti Mevlana aýdýar. Şu asmanyň saňa ders berip durşy az adab pornur gaştastin felak ve az adab ma'sum ve pakamet melek. Şi asmannaky ulkan azamatly bolan ýeriň näçe ha milliardy beraber azamaty bolan ulkan ýyldızlar, aýlar, güller şulan hemmesi öz nezm tertip bilen aýlanypdy. Her kim öz hormatyny saklapdy. Allah Taala bir mesuliýeti beripdir, bir medary beripdir, şu medarda aýlanyp durmalydyr kıyamata çeli. Şu medaryny öz edebine, Hudaýynyň buyruguna ýaşap, bir-birine degenak, bir-birine muzahimeti ýok. Az adab pornur gaştastin felak ve az adab ma'sum pakamet melek. Hazreti Mevlana näme diýär? Asmandan edebe öwrenmeli bolarsyň, hemişe diýipdir. Hemişe ýaşap bersiňde döwreňdäkiler bilen işiň bolmaly däldir. Döwreňdäkileň aýagyndan asyljak bolmaly däldir. Döwreňdäkileň ýüregini ýykjak bolmaly däldir. Döwreňdäkileň dırnağının ösene narahat bolma diýipdir. Butzu gustahi kusufe aftab şut azazili zejor atratda bab. Hazrat Mevlana aýdýar, Hudaý Taala bir edepliň telekeligini bildirjek bolup käde gün tutulýar, käde da aý tutulýar, bir-biriniň ewine dehalet edýärler. Ondan üçin ulkan bir biderekçilik bolýar. İnsanla bir-biriniň zindigisine dehalet ediberse, gıybet ediberse, telekanatlara mortakap boluverse, asmandan ders almadygydyr. Peýgamberimiň bedduasyny galamasyn. Edep barada ey musulman dogan birimiz zayıf durýas. Hudaý Taalaň edebi, mescidliň edebi, ulamalaryň edebi, Qur'an-ı Kerim'iň edebi, kelaslaryň edebi, muqaddesatyň edebini hemişe raýat edýäliň. Çün inne fi halqis semawati wal ard. Yer bilen asmannäkilerde, yer bilen asmana şodur şu dersiydi Allah Taala. Eger aklyň işletseň diýdi, pes yer bilen asmannaky dersler ýygnamajak bolsak näme etmeli? Kıyamatda mesuliýete badyrmyň? Edebilje ýaşamaly. Edebilje ýaşajakda bolsak hemişe muqaddesatyň hormatyny saklaýlyň. Zindagimizde sen iki tümen gelende Hudaý Taalaň buyrugyndan çykjak bolsaň Hudaý Taalaň hormatyny saklamadygyňdyr. Bir 10 daýga ýa dawluk gelakamda okuýaljak bolsa, sen erti namazdan galjak bolsaň Hudaý Taala biýedip bolarsyň. Onuň üçin hormaty edebi saklaýlyň. Ýöne bir beruzrak ittilaat diýip aýdýyn. Ey musulman dogan goşylaryňyzda Qur'an-ı Kerim bolsa, dehresiz ellegermän, bir hormaty bolýandyr. Goşylaryňyzyň sefesinde Hudaý Taalaň ady bolsa, aýy kerimeler bolsa, muqaddesat bolsa, oňusyna näme nesbede hamda barmak çekmek bir hormaty bolar. İstafti qalbak we naftakal muftun. Ýüreňe bak näme diýe? Ýüreň näme diýe? Hudaý Taalaň ady we hormaty we diýip aýdýar. Ýene de beruzrak görüň. Şumal vesaile nagliyelarda hemmesinde Hudaý Taalaň ady ýazyk. Perçem öz ýurdumyzyň perçemini Hudaý Taalaň ady ýazyk. Ondan üçin her kim öz vesaile nagliýasynyň pelakyna gaýym bolsun. Hudaý Taalaň ady öz adymyz bolaşsak bolaşaýly. Özümüz bolaşyp
palçın içinde yatsak yataylı, ikinci mehriban Hudaýymyzyň ady aluda bolmasyn hormatyny saklap durýalyň ey musulman dogan. 3 ýyl öncesi Destlap qosa näme boldy? Pespäl bolmaly boldy. Ikilenjisi edep saklamaly boldy. Inna fi halqis semawati wal ard, yer bilen asmany dersler ýaty ýygnan diýdi Allah Taala. Ýygnajak bolsak 3 ýyl öncesi ey musulman, hemişeki ýaşajak ýurduňdan gurrun edeýin inşallah. Hemişeki peýgamberler bilen gülüp begenip sawulmajak ýazda ýaşajak öýün gurrun edeýli. Allah Taala näme diýär? Muttakiina fiha alal araik la yarawna fiha shamsan wala zamharira. Ey insanlar diýipdir Allah Taala. Siz asmany gözleseňiz, asman hemişeki gülüp ýaşajak ýazyňyz ýada salýanlar diýipdir. Näme diýip? Şol insan bu dünýede ýaşap dursa, gün gelse gyzywaty külere gerek. Gün gidenden sonra da üşüýwaty peş gerek kışın günlerde. Kızgın bolanna küler gerek. Sawuk bolanna da peş gerek. Ondan için Hudaý Taala näme diýär? Kıyamatda sen gülüp ýaşajak öýüň ey musulmanlar muttakiina fiha alal araik, keyf edip tahta ýaplanyp padyşah bolup ýaşarsyň, la yarawna fiha shamsan wala zamharira. Mun ýalak eziýet berip duran öýüňe küler nasip etdirjek bolup duran güni ýok. Ya sen üşü dakamda pekeç nasip etmeklige de bir gyşy ýok, otada zamharira sawuk zatlary ýok. İnsan bu dünýede kızgın bolsa küler gerek, sawuk bolsa peş gerek bolýar. Ya gündüz işleýän, ýadyýan, gize istirahata ihtiýagyň bar. Otada ýagdawlyk ýok, onun üçin gize de ýok beýle. Ya bu dünýede gawgynyň da bar, telekawnyň da bar. Gawgyny bolsa ýaşyp gitýär, telekawnyň da bolsa ýaşyp gitýär. Emma kıyamatda sawulmajak ýalyň güni ýaşmaýar otasa. Onun üçin Hudaý Taala gün aýrypdyr. Goý hemişe ýaz bolsun, goý hemişe toý bolsun, goý hemişe hoşluk bolsun diýip وَلَهُمْ رِزْقُهُمْ فِيهَا بُكْرَةً وَعَشِيًّا. Bir dünýede özüň zähmet çekmeli bolsaň bol, emma otada rızkyň öz agzyňa gelýär diýipdir Hudaý Taala. Pes asmany gözleseň gün bar, kıyamatda gün ýok. Şu mahal gize hemmemiz istirahata ihtiýajymyz bar, emma kıyamatda istirahata ihtiýajymyz ýok. Şonu ýaza sawulmajaklar. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی‌های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.